ata yurdun bir mübarek didardır. Yerler far, ağaçlar dutardır. Buzoğunna elim bakta duçardır. Siz Türkmeni beyi eyyam arkada Sunğutun hak kovunları her bir hayırlı işte görürlerimiz mehriban, kahraman arkadağımıza arkadağıl kahraman ferdarımıza köp tanrı yalkasına idiyaz. Maktumulu Pragi'nin ardu edip ötün dövrünü kahraman arkadağımız bize peşkeş verdi. Bizi şeyle eşretli, asuda, avadan yurtta yaşadıyanlar için canlar sağ olsun, ömürleri uzak, mertebeleri belent olsun. Assalamu alaikum mehman tomoşaçylar. Kemmäňizi mawy ekranyň öňünde hoş gördük diýmek isleýän. Halipa şägirdlik ýörelgesine giň ýol açyp beren. Sunğudun hak howunlary gahraman arkadağymyzyň, arkadağly gahraman ferdarymyzyň saýasynda türkmeniň her bir güni toýdan, aýdym sazdan başlanýar. Munun suwutnamasy hökmünde biz hem öz toparly bilen bilelikde bagtyarlygyň ýurdu bolan gözel ülkemiz Türkmenistanyň wasfyny geljekde dünýä ýüzüne aýdyma, mukama salyp dünýä ýüzüne ýaýjak ýyllyk aýdymçylamyzyň türkmen sungatyny ilkinji basganjaklarynyň biri bolan müňden biri şow bätleşimiň ikinji tapgyryna başlaýar. Bätleşimiň bu tapgyryna birinji tapgyrdan öz zekinleri, öz sesi, öz ukyby bilen saýlalyp alynan çağılar gatnaşýar. We şoňa görä-de göni ýazgy öňünden aýtmak isleýär. Bätleşigiň bu tapgyryna çağılan ukybyna biziň emin agdaglarymyz has berk baha bererler. Her bir kiçijik kemçilikler, her bir kiçijik iňmärkse tondan çykmalary da bir kemçilik hökmüne baha bererler. We şonuň üçin hem bätleşigiň biziň bu tapgyrynyň emin agdaglary bilen tanıştırıp başlaýar. Türkmenistanyň atgydynan artisti Dewran Saparow. Türkmenistanyň halk artisti Maral Durduýewa. Mahmal owaly bagşyýmaz Pelwan Halmuratov. Galbert edip hemişekler ýalyp bätleşigiň prodüser hökmünde ýaşy Goşunow. Bätleşigiň bu sanynyň mihmany Paragat Birjayev. Enne halipalar ilk bilen assalamu alaikum. Hoş gelipdiňiz. Gatnaşyk çağılar üçin Galbert edip tomoşaçylar üçin bätleşik näkili geçeri, nämelere garaşmaly sözsüzden. Başsyna. Hemmäňize assalamu alaikum. Hemmäňizi hoş gördük. Hemmämiziň bilşimiz ýaly şu gepleşigiň maksady ýa-ni ýaş ekenlerimizi ýoda çykarmak. Hawa hemmesini üstüne gardy edýän ilki bilen çağalaryň o. Ýa-ni gydysy ýaly bu gepleşikde ýa-ni bu tapgyrda öňki hemmesi diňlen çağalanmaz. Hawa biraz talap güýçrak boljakdyr. Ýöne hiç geli öýkelemesi ýok, öňünden aýdýan. O öýkelemesi ýok. Biz yüzüne ikin birini gaýtarjak. Yüzüne bir ýa aýdyl olur ýalan bolmaz o. Aýdy bilse geçýär. Hemmesi ýene bir edek. Mesele däl. O. Ýöne ýalňyşdalar. Bizim öyle Halipa her tapar hemmesi geçip dursa. Oňam gada bolmaz. Şol film 50 ýylan soň ey salamym men Dewran Saparow. Awa bäsleşigimiň 1414-nji tapgyry dowam edýär dip. Ýot barnam aýtar bolýan etdiň o. Ýöne olam gadakly bolmaýar. Özünde bir zekin bar bolsa, aýdy bilýän bolsa hakykatdan professional duraýdy hawjy. Pelwan Halmuratowň adabiýeti galypdyr gelip bilmämdi bugün. Onun hemmesini üstüne gardy edýän. Owa. Karalçanam mihmançylykda bu ne boldy. Owa. Şo ýerde oturdum ben. Ýetmal meselesini alyp maňa goýaýyn bolmady. Owa. Ýok, ýetmal mesele. Odalam gözläp berenler käne öňjigim. Owa. Şumadan gardan ýörek gelin ol bir ýyl uruşmana gelin, ýaly gelin da. Olar ýar bolma gül ýaly, imme da to. Degişmedir owa.
Şulan hemmetini üstünlüğün araba deliyen o. Hemmetini bahtların saklamalyň diýenler. Biz dünýäniň iň asudy ýurdunda ýaşar Halipa. Allah'a şükür. Şu zatlara şükür etmeli. O şu görüp ýörsiň da şu dünýäde bolup geçýän zatlary. Biz o şu belli gadry ýokdur o. Cennet ýaly ýurdumuz. Cennet ýaly ýurdumuz bar o. Şu zatlaryň takadyna duran mehriban arkadagymyz bar. O kahraman arkadagy sevdarymyz bar. O canlar sağ bolsun, başlary dik bolsun Allah jana o çağlamaz arakayn mektebe gidip gelýärler. Harakat asudy ýurdumuz bar. Şuň özüň belli bakaty ýokdur. Canlar sağ bolsun, başlary dik bolsun, işlerini üstünlüğü gardy diýen. Şu pursatdan peýdalanyp biziň asudy ýurdumyz we Allah döneýin asudy ýurdumyzda şular ýaly ajaýyp mährilje çağaçyklamyz şular ýaly toýlarda gatnaşyp şahdatçylygy bilen, ruhy baýlygy bilen daýjan ilmedam hemme edýän işlerine üstünlük gadanmagyny arzu edýän ýurdumyz parahat bolsun, janymyz sag bolsun. Biziň başymyzda duran mehriban liderimiz, arkadagly serdarymyzyň saýasyny ilmedam ýurdumyz parahat bolsun. Parahat ýurtda tuvalama günne bayram günne toýda. Şular ýaly bir asuda parahat ýurdumyz bar. Ýurt başynda duran hormat arkadagy serdarymyz köp sag bolsunlar aýdýas. Şular ýaly sahnalarda sunuwadyň gün çocuklar güllep dursun. Bir nesibedenden ýykmajaga borsar biziň Alipalaňam ýüregine ýokman ýykmaly ilan zat ýok. Iň soňkysına şenni gaýrat etjega bors nesibeden. Çok sağ ol. Bir çağalara bir aýtjakladym bar da şu taýdan geçmedim o diýip gynanmasynlar eger. Şu müňden birine çykmagyň özi iýem, şolaň hemme sanalýar da. Sanalýarymyza gelecekleri bar da. Şu wagt ikinji tapgara geçen bolsa, şolaň iýem hemmesi ýeňje diýen ýaly. Ýöne agyr hemmesini ýeňje edip bolany aradan saýlamallar. Ökteden öktesi var da. Bizim şu wagt borjumyz diýen ýaly wezipemiz şolary saýlamak, ýüze çykarmak. Soň şine gereger gynanmalar. Hemme üstünlüğü gardy diýen. Şu ýerde hakykatdan hem şuňdan beri gatnaşyp bildiň. Eýem ene halk içinde gowtanalya diýeni da. Müň bir namaz ökmünde biziň bäsleşimizde ýarym sagat eminagda ol oturup eýem. Yarım milyon adam täzeden özüni tanadan Parahat Pürjaýew. Yarım milyon adam özüni ýigrendiren ýam. Özüm. Ýok. Olum reklama para adam düzelörler ýa ýalňyşmaýan deme ýa. Olum üstünlükleň biri. Ýok, esasy şol bir giden komentar edip, haýyş edip Parahat bir gelýäsin diýen doganlama üçin bar. Aýdas melýän zat bar, ýöretip meňiň ene öňüňizde. Diýjek bolýanym. Şol komentarda maňa näme arzuwlar eden bolsalar da Halipa, näme gowy bir dilegler, gowy bir arzuwlar eden bolsalar özlerini 5 etdi, 10 etdi benim ýygyny arzu edýän. Üstünlük arzu edýän çağajyklara da hemmeňize. Mehriban arkadagy gahraman terdarymyň jan tawazun şular ýalyna mümkinçilikler döretip berýänlikler üçin ýurdumyz awadan bolsun, asmanymyz asuda bolsun. Şeýle eşretli aýdym sazly watanymyz üçin biziň hak gowanlarymyz alymyzdan ak gün bolup dogan gahraman arkadamyza biziň buýsanjymyz, biziň gowanjymyz mehriban arkadagy gahraman serdarymyza köp sağ bolsun aýdan öz adyndan tomoşaçylaryň adyndan halkymyz şeýle bagtly. Şeýle halkymyz bagtly, müň şükür edýäs. Şeýle asuda ýurtda, şeýle adil şamyzyň badyny, şeýle gahraman halkyny şeýle söýýän mehriban liderimiz, gahraman arkadamyzyň bardygyna köp şükürler bolsun. Onu Halipalar, men kırmızı bätleşige başlamana wagt bolýarşy. Bätleşigiň başyny birinji tapgyryň başyny başlan jigimiz bilen başlaýar. Ol bätleşigiň birinji tapgyryny eminlemizin bir agızdan howa sözüne manatyp bolupdy. Sahnada Haji Magtimow başsyna. Assalamu alaykum mehriban tomoşaçylar. Men Haji Magtimow.
Biz yaşara ullakan ınam bildirýän arkadagly gahrman serdarmyda öz adymdan başgalamyň adyndan ulusal bolsun aýtýan. Bäsleşigimiziň bu sanyny Türkmen Milli Halk Aýdymy Sergezan men diýen aýdymy ýerine ýetirip berje. Assalamu alaikum Ali Tala. Wa aleykum assalam. Hoş gördük. Tuğeleme, yiyip çıkıptır ya. Ýagdaýlaryň gowda menim. Toylara gatnap ýörsiňmi? Men köp sene görýän o toylarda zatlarda ýanky öňkü gatnaşan oglanlar toýda da gelýänler bar da içinde. Hawa. Jim tuğelip ulu bagışlar bilen bilelikde de aýdymlat ýerine ýetirip berler. Ondan jim geçen sanyndan soňra senin sunugat ýolunda näme üýtgedi? Näme gördük diýen, dinledik diýen näme duygular ýaşady? Üýtgenler ýokun gowdulay diýen bolsun. Ay, meselem yola da taksam ensem 3 maşina bir şol näkme seni da tip sorayım. 3 maşina mensem şol aýdymlaň dinleýärler. 3 maşina bir aýam. Dinleýä aýdymlaň. Men şuma näme diýip diýen taksam ensem düş maşina niýalar diýem gaý. Sen 3 maşinalar diýär. 3 maşina niýan kende. Ay kazan oýuna düşünýändirler bu. Ay. Söyleme. Indi öz içindeki duygular ikinci tapkırından geçerin diyen duyguyu näçe götürümrak ba? Bilmedim. Yok. Anam olmasa Ilki bilen anam gerekdir. Hawa. Tahna yerden ökmen anam bilen çıkmalçıyım. Gön yüzü götürüm dik kurla ha. Gön yüzden ba. Wan diýerler bilýänler. Näçe götürme? 99 diýär. Sağa yüz götürüm diýip gele ýöne çep gözü bilen ýuwaşdan pürje fer diýär. Inim pürje baka beren ok bun. Pürje tomaşa diýär. Näme aýdym bilen gelinçi? Sergezan men. Heriyetmen. Ýörjim jan. Alın etsin. Allah yarın. Üstünlük. Haber sarsın ol yarşin Sergezan Keşke yardan haber versin dildarşin Sergezan Garip solli gülgedima Zehir
geler yay yay hay Men başlayayım mı? Men pikir etmeye alam olmadı. Be. Sizin fikriniz ondan berde seslerinizde iki adam benim. Hakikat men üçün. Bilmem kadar bulur öz pikirlerini aydarlar da. Siz yine burada fikirlenin. Anık neticen. Yo pikirlenen ýaly men Demekse men pikiresinden gowrak bolýan ha. be. Qowrak boldy, Gowrak boldy, gowrak. Gowrak del gowullay. Maladezim o. Men üçün gowaýtdy, men üçün şol oglana ýan beşen oglanlar ýa 18 ýaşady. Ýaşa metdi, geçen gedem gowaýtdy bu oglan. Geçen gedekden gowaýtdym şu an. Ýa birazcık nemetsek oglumla oýnadyp bar men pikiresimi ýaly aýtmat zatydym birazcık nemeder öýtdim. Molay bul bar öýtgenmeýär adar. Şo öýde gadyryny öýde bilýär bul. Öýde nemejegini bilýär, agramyjygyny bilýär dary. Agram diýen kiýlan mardaýdan. İzahatiyon adam karşılığını yitirmeler, beydilse var, övülse, nemedilmelerle. Onu bilyale yöydü. Yüzüm, yağ çoğulun o aydımlarım. Ben bolya diyan o. Şimdi Hacı Yaz Mamedov'un şairdi da. Hacı Yaz Mamedov'un aydımlarının bir ulu hormat koyup köp yerde de Hacı Halipe Bağışı, Hacı Bağışı oğlan deyip Ulu Khan Bakan üstüne baka hoşyan, Pehlivan Khan Muratov hem dini duşu hem öz Hacı'nın aydımlarının katı kovuyu zade diye de Pehlivan Halipe. Siz neyme diye? Servezden men salar sarıp yolunun aydımı da asıp. Sahaga köne halipalar neyme? Bir bilen katnaşan ne bular? Sahagan salar sarıp yolunun alıp o öz ahangını koşup ahali yoluna salan aydımı da servezden men bir agar kayın aydımdan mirlay vaslay. Aytmaz kayın aydım hakikattanam. O hasava tuğulumı maladis nimcan daş edipsin. Yapşan halipangam yapşan halipangam tuğulama kiçigirim ne azjanam tuğulama ulu mektepte şoňa yapışıpsın şoň aýdyşy şoň öwrümler bilen şoň öwüşkünni berip aýtdyň dogry mi? Hazır dinläp şondan öwrenip aýtdyň sen. Birje diýjekler mada ýaşkam tuğulama söz ýok aýdym alay. Özüň duýup içine girip çık aýtdyň. Şulaydım aslı Zöhran sözleri. Zöhretaya destanının, Moğlana Peşahir'in Zöhretaya destanının Zöhran vaqıda yüzlenip aydiyan sözü de tahir deriyad aktır görüyorlar, ikisini ayrı salıyorlar. Şonu tahir görüyorsa gelip şonu kuysap vaqıda yüreğine aydiyadani vaqt menin haber sorsam bir yarışın sergeden men. Şu değerli yarlıyadani tahir yok benim özümün değerliyada. Sonra yani diyara yara gönnürdüm gowhurum diyara. Şol yara gönnürdüm gowhurum bolmalar aslında. Yani köne bağışlar diline ne
şähertlik halipalyk ýolundan geçip näme bir aslında ýazylan zat kabul edilen nokta käbir halipaň aýdan zat kabul edilip gidilýär bilýärmi? Ne Kerim ağa dediýär bir goşgusunda men ýa şu taýny planyp ýazdym bolyn, emma halk şonu nazarym çaklaşyp büdüren wedel 7 savrym 20 ýaşyma şendi diýär, şu nazarym çaklaşyp büdürenlerle bu dören eken aslında. Nazarym çaklaşyp bu dören wedel bolmaly eken şu bagyşylaryň diline nazarym çaklaşyp büdüren wedel bol gitdi bolyn şoň. Inni şoň ýalňyşy dogry şu wagtda düşünýän dogrusy ýalňyş bolýardy, ýalňyş dogry bolup durdy. Aslında ýazylanlar büdürenlerle bu dören. Ýara gönderdim gowherim kitapda beýle derler. Ya tahir gitti gallym özüm bolmaly şu şaseteri. Düşünýän men muny sen kemçiliň diýip aýdyp beremok, ýöne dal neş bilik gal özüňde. Onuň ýara gönderdim gowherim diýip halipalan dilinden geçýär denim. Şo zat dogry bolup galýar, şo ýoň bolup galýar bagşçylykda. Halk aýdymyndan düşündürjümde. Ýara gönderdim gowherim bolmaly el kitapda asly. Tahir gitti gallym özüm 7 ýyl derýada akan şum täleýim aýra çeken. Dogry dämi? Zöhrem diýip bagyryny ýakan Tahir üçin sergezan men. Zöhrem sözlerde. Şoja şeýerni özüňçe bille galýany. Men muny daňa zamşany diýip aýdym oknymjan. Halk aýdymyň sözlerini bilmek şähertlere ýaman wajyp zatdyr. Onuň halk aýdymda asl nemesini öwrenjek bol ilki. Asl nusgasyny. Onuň halipalar dinläwer, halipalan herse öde uşkunna. Düşünýärmi? Şoňa halk aýdymyň sözlerini ünsvermäni şu wagtdan öwrenmän hajan. Gowjyym gülýär tugulmy. Mena gowdy ýana ýaşk. Gowdydyňyz? Ma bolýa diýdimde ne? Enerji. Bolýa ýogam diýmeli geçmeli daýalym ýa. Mena bolýa diýenler, men şuna geçdi ýa. Maral durdyba. Esasy perwan gatty dogry belleýär. Şu her bir ýerine ýetirýän eseriň aslyny aňarsyny bilmeli. Şu iň gyzykly ýer şol. Şonu diýende ösüşem bolar. Basanjakdan basanjaga daýdardım. Sen näder tugulmy hajan sahna gören oglanlar birini görýärse toýlarda. Gönü bismillah birinji ýerek sahna şu taýdan başlaýan öz bäsleşlen amman çağılan içinde. Hajan düşünýärmi? Onuň sen özüň ýaman azyk olardan neme duýmaly? Hem ýaşyň amulrak hem olardan tejribeň hem köpürek. Aýçak aýdymga ýaman jogapkärçilik gaty duýmaly. Arada paýtagtymyzda toýda da gawatlaşdyk bir ulu mehelleli toýlaň birine arzu ýoly toý hyzmatlary siz wadyňyz. Şonda Hacı Maktim şom gelip çykyş edip diýýärdiňiz düşemärdi. Ýadyňyzdamy? Gaty toý bolupdy. Şo toý ýadyňyzda şonda gaty gowy aýtdy. Mena pikir etdim şonda arzu ýolyň gow çorbasyny içip çykdy da arzu ýoly çorbasyn büyüme güç kuwadyna kuwat goşýar-da. Arzu ýol tarap ýene bir tapar sebäp da. Ýetibesin jim. Ulussunlar nitip bolsa. Ana, Jimjan. Yüzüň bolsun yüzüň. Yüzüň gülsün Jimjan. Çağa çaldırapdy. Sağ ol Alipa. Ay berekellah. Azmak diýip oglanyň öýde azyk utan soňrak, ola masyrşar diýip bolsa, ýoluna boldy. Başsyna. Näme ýa uýadyň hep maşina? Şey ingimmadı da. Ne hili ýag diýemek? Näme ýa uýadyňyz diýen? Ay şol taşaryotda öndürilen ingimmat ýaglar bar ha. Bilýärmi aňyrabas. Şo ýagdy. Janagym, öz ýurdumyzda öndürilen hemem ardanjak ýag bar. Şondan uýaly. Hedile dersin. Yo. Ya, ferada maşynyň ýylyna. O, ardan ýag uýup sams kemrim bu saňa. Ya gyzyl gülüm göýekçi gülsäle bolo. Waq janagym, siz ýokary hilli, hemem amatly, jmoýly ýagny. Kim ulugyň kedledir, hemem jübün kedledir. Guýaly şu wagt ba bizde. Yo, nim, sen erwet maslahat bermejegini bilýärmen. Şoda. Ýöne, oya goýan soň emme zatyn din aýmarsa, Aladağdan dinarsın. Oğlum, kakan garantili ýagny getir. Wah, ine geleceğin ýagy. Jmoýl. Şi
geleceğe miras. Şu yerden kuyuk getsene, maşinin değdireceğini sürüp nesil geçiriyorlar. Son artacaklan, çoğulacaklan atamdan miras kalanıp hedilet bitiriyorlar. İnan bana. Var, koy. Bu başka vurun. Sağ ol. Koy. Geleceğe miras, geleceğe inam. Salamu aleykum mehruan tamaşaçılar. Men Trio Toporundan Pehliwan Baldyrov. Bäsleşiň başynda toporum çykyş etmek maňynanlar sebäbi olar sahnaň daşyna sözlerini aýtalaýarlar. Biz bäsleşikde 3 bolup çykyş edýän ýeketäk topor. Biz köpçülik bolam soň sahnada çykyş etmek beýlekleri alkyn düşenok. 3 bolup eýders alyp çykarys. Bu bäsleşikde bizim öz dinleýijilerimiz tapjamyzdan ýa. Sebäbi bizden ýalar. Dünýäniň iň asuda ýurdy Türkmenistan watan şol asudalygy, parahatçylygy getirip beren gahrman arkadamyzyň arkadaly gahrman serdarymyzyň ömrü uzak bolsun. Assalamu aleykum hormatly halifalar. Wa aleykum. Hoş gördük Jim. Sağ olun. Trio atlaryny özüňe tanıştyraň. Get tanışalyň la. Men Pehliwan Baldyrov. Pehliwan. Pehliwandan nolla ya. Tamadamydan pehliwan, jürimiden pehliwan, aýdymçymydan pehliwan. Hande uranlar nerede o? Pehliwan. Döwran ata gelip gitti da. Ol tasarruf ýor. Zelilik şagirdi. Tasarruf ýor o da. Men Ataýew Ýunus. Kim dedin Jim atfa bilen? Ataýew Ýunus. Ataýew Ýunus. Resul Jim sen adam? Men Recep Resul. 3-4 toyda espiter aýryp şulara tutjak bollar. Espiter daştam çağıraýa bolmaz. Bunda bulara baha berjek. Süleyman Zarın oýady baha berse gowy da. Indi bizim Reva düşünýän adam baha berse gowy dogry dämi? Bize esasy näme? Onu galan ömrüme repre baha bermenden pürjeva. Pürjana uğradı ýatda. Espiter çağıraly sizi üçinem gatyk olar. Hem halipe ok mene size hem baha bermek üçin. Gel. Oho. Gel. Ene sahnada hem şäherden Ýene bir gedek salamu aleykum. Konkurentler diýen ben. Ne diýip bolsa. ne diýip bazarya. Ýöne oglanlar rep okuyan bolsa eýýem beýleklerden tapawutly men üçin. Sebäbi bir rep 5 tane aýdymyň sözi gerekde. Ona 3 bolup aýtmak. Repin ýanyna beýlek aýdymlar aýdymam däliýek bolýan. Kıyınlığına diyen Halife, kıyınlığına diyen. Rap kıyına aydımdan. Aydım kıyın mı, rap kıyın mı? Aydım aydım. Rap kıyın, yazmak, rap kıyın. Aytmak? Aytmak, aydım kıyınıraktır. Ha, düzledin. Hanımla, cihilem, üsüllük. Birin öňde galyp kiňe ýygy geçýärmiň? Anany ýerlermide. Öz aýdymyzmy täze ýazdyň. Hawa, Afterski. Berekallah. Ondan sözler kiminki? Sözleri kime yazdık? Ha, Sadi. Sadi men. Ha, onu aydımın klip ettiňizmi? Yo. Birinci gedek şordu. Düşündüm. Sözlerin iki olup ýazýaňa da. Hawa. Her kim özi koyan diye diyemedi iki yeriňiz öz. Bir-birimize paylaşýar. Şu klip bolýar da, klip bolýar, gowja geýinip gelipdiler kakasa. Gowy diýsaňyz klip bolýar. Goç ýigit geyindirdi bulary. Yo. Ýöri tasawwur edýäjim. Töweleme. Sağ olun. Özüňiz içiňizde näil duýgular bar? Indi kitaplara geçer diýen duýgy barmy? Nesibe? Berekallah. Hani? Ýörüň anlanjyklar. Yine yazyan sen hakkında yürüyün calana ker bakında dinleyen mi sen gel yanıma bana yok diyeyim al sözüm men özüme zar etmey bolmaz alımdım mahkurlay süyyana senim gelnaz etmey ker varımda gözlerimde ağdaşan dine sen bu yüreğime yaraşan diyme yok dine sana garaşan aşk men ol kara gözlerime ol nevici sözlerime barmalayım yıllarşına Sol ki yine yazyan
sen hakkında yüreğin jalana ker bakanda dinleyen mi sen bolçuk ödüme bana yok diyme Kaytalı Yine yazyan sen hakkında yüreğin jalana ker bakanda dinleyen mi sen bolçuk ödüme bana yok diyme Senin öyle garayana Ben uçu dünya bir yana Sen olun bir yana Seni söyleyana Aşk men ol kara gözlerime Ol nezice sözlerime Barmalayım yıllarşına Yine yazyan sen hakkında Yüreğin canına ker bakanda Dinleyen mi sen bolçuk ödüme bana yok diyme Kaytalı Yine yazyan sen hakkında Yüreğin canına ker bakanda Dinleyen mi sen bolçuk ödüme bana yok diyme Sen hakkında yazdım bugün Getirdim sen için ne bugül Gelay gülüm Men kem gowun sana söýgümi aydaran belkem şuun sana karışıp ya yine yolunda adaşıp ya dinlay meni adaşık gel seni has yakinen tanıcak näzetme bolup onun bäri seni söýän mi bilýän mi tanşanmadım düýndämi görýän men söýän mi Sen hakkında yüreğin canına ker bakanda dinleyen mi sen bolçuk ödüme bana yok diyme Yine yazyan sen hakkında yüreğin canına ker bakanda dinleyen mi sen bolçuk ödüme bana yok diyme İlkinci sözü şutayda baha vermek için. Baha vermek için ilkinci sözü Halipa Maral Durdu'ya veriyaz. Bak bir yerde görünüp durun da hatta yaxşı. Radıcık, siğirak, özüňden bilýäňiz. Alipalar ruhsatınız olsa bir siz aytmaň sen autorski bit tonasaň bir ağaçkyn ol biram gija taýlanyk sözleri bir gün alanda ýazyp şondan bagyşlarsyňyz. Aydyma awtorskylygynda ol söz yok, tuğleme. Heňem owadan, yerine yetirilsem owadan, ýöne bir adyçky özüňiz alçyraýaňyzmy? Ne jigim awa şu dinledik. Siz yine de 1 minut size yankı mümkünçülükte hakiki öz öňden aýdyp çykyş edip taýlanan aýdymyz bardyr. Şondan 1 minut ýerletip berýän. Ya şulaydymyň özüne agazy repetisiýa geçäýsimden ne bir repetisiýa berdi, repetisiýa geçilýän ýerde repetisiýa gelmeli. Bir ýylyň ýalyk şu gözlemek derler. Başlama diýär adam däl ýöne. Diyecek olan adamı diýen taýinlanyp gelmeli bäri. Ýöne aýdym goda söýüp okuýardyň da söýüp siz bara gelecegiňiz öňüňizde läýjegim. Ne diýip boldy? Siz maňyňyzy ýatyrmaň. Emin agdalar baha berende şu biriniň bahasyny ilki jemläp soň şeýlesek näle masal. Aýna opşy pikirler bolan okmy? Başla. Senin başlasam mykam ýa näle? Ya yerine yetiricilik bäsleşigdäm şu wagt. Ýa şonu guruluşdukda awtorski edenlerini aýdýan o bärde rol oýnan okdy ýa-da. Kompozitorlaryň bäsleşigi däl. Hawa. Men şonu aýtsak bolup okyn zat hemme kişi elinden gelen. Sözüň bölýän. Awtorski yaman kän rol oýnaýar. Düşündiňizmi? Ýaxşy, düşünmeýän bolsaň goşulma. Otur.
Afterska gatty köp rol oynaýan. Yok, ýalňyşmy Süleyman? Yok, men bäsleşigi men döredemek, men alyp baramak, şoňçy toradym men. Şoň üçin plus, men üçin uly plus şol. Zehin nimeklik eýem döretmekligiň özi eýem ol uly zat. Zehin ip şoňa diýilýär. Biz şu ýerde zehin gözleýärmi? Ýaxşy taňa tora berýär. Halipa. Yok, dur. Yok, men diýjek bolan adam biz müňden biri iň zehili aýdynçy çagan saýlýarsa biz. Düşündüm, ona düşündüm. Ýöne diýjek bolan zehin ba bularda ýöne özlerine ýalňyşlyk. Geçen de goýtym, goýdym tapdyňyz şunu goýjady bir ýerine ýetirin bolsaňyz bolýar-da. Geçen de men var bir davaşlar täzeden goý ýazarlay diýip bar ikinjige de gaýtdyrandyryn bilýärmi? Beýseňiz bolmaýar ulan. Rep okarlarına bir ya dat näme diýip? Süleyman düşündirani? Lafız ýok. Hawa. Gaýdyň pelwan. Men pelwan. Ýankyja nemeden aýdym aýdýan ýerine birazjyk toňdan nemeden ýerleri bar da başda soň girdiler. Toňa me? Özüň bilýäňdimi? Başda çykdy. Maraldyr diýip. Men öz sesimi Süleyman sen pikirim bilen da jemläýin. Onda Süleyman pikirini bermekle Halipa Pelwan hanım rahat. Men şaýlarda bana bir artık maç yerlerini görürsün gelýär. Birinjiden aýan Halipaň aýdyşýar afters klatlar aýdýarlar da ýa. Ha. Yaman ullu kanat da şolay. Haýsy göz bilen seretseňim. Onuň bir adam aýtsa jogapkärçilik başga 3 bolup aýtmak, oja 3 tane jogapkärçilik da dogry däm şol. Ol zat ol. Nawa. Biriniň häzir alsama we beýle ikisini hem saklap bilýär, ýaman kynlara 3 bolup bir aýdym ýerine ýetirmek. Suntoraýyn, egerde sizin üçüňizden agzamadyňyz, gowy ýerine ýetiren şonu geçse indik sanna ol gelip şol agzamadygyny mysal üçin haýsy goşarak bolan bolsa. Men bilen 3 triýol üçin bu çıkalı gözleýänler. Ha. Indi bir ýerine geçirip beýlikini alyp galaşalar ýalyjak bolýarmy? Emin şoň üçlük üçin şu yerde şu 2 minut artık duralım. Ýöne şu bizim bir gelecek netijemiz şol sonra ne olar gynandyrsın tomoşaçylaryň gözlerini seyredin diýen. Tomoşaçylaryň gözlerini seyredin. Şudan dawan näme ýaşan? Dur. Halipa gysga täzeden aýtyp näme diýdiňiz? Şu bolup duran dawan diýen asyl sebäbi şol oglanyň şol ýerine ýetirip bilmedigi. Şuňam ýöne şol oglanlarda bana bir yank artık baş taraplarını görürsün meliyadar afterskılığı ina misal üçün men üçün ullokan plussa. Ol şeyle ýöne Halipa bärde eýem ikinji tapgyr, birinji tapgyr geçipdirler ruhsat bolsa öz pikirimi aýtjak. Ýüzlerini ýuwmana çykardyň da meni, rapper şolar diýip. Ýüzüni ýuwup bilemek şolaň. Hiç ýyly. Kompozitorlygyna söz ýok, aty kıyın zat, özüm bilýän. Ýöne bärde eýem yurdumuz görýär eýem näçin sany bolýar. O näçe san talant ba onuň şolar bilen deňäňde hiç ýyly ýerine ýetirmedilerim diýip bolýar da. Men ýoksam ýüzlerini ýuwjakdym ýöne ýuwulamak onuň galany özüňiz görüň. Mundan soň seni hiçem dinlemeýärler. Ýa hakykatyňjikler göwün etmäň o sebäp ikide şans bolla bilýäňa. Öňküde de ýanky indikide ýaman Goýtaýyndan geleweriň diýip Döwran Halipaň aýdyşýar düşünýän. Siz beýlekler aýdym ýazyp bermeli, beýle gatnaşýanlara özüňiz aýdym ýazyp bermeli. Özleri çykyş etmeliler, edil şu var. Sebäbi konferensiýa ýaman erbet, konferensiýa ýaman erbet, ýerine ýetirmekde iýmenli. Ismail Paragat Turjan goýarýandyr, rapper bar ha. Şol bilen deňeşdirende indi ol oglan keçibalardan ha. Ýerine ýetirmekde şol oglanjak şolardan gowy uwernist ba. Ýazmakda diýemek men. Ýazmakda menden senden hem gowy ýazan bolmagy mümkin bol oglanlar. Ýöne ýerine ýetirmekde gowy ýazypsyňyz. Hakykatda garaz iň bolmadyk ýeriňiz laýsy taýyn gelmänsiňiz laý galanlaryňyz bilýär. Şol bolmagy bilýär. Taýyn gelmänsiňiz. Pelwa Gamrat netijede iki şansdan soň dinläp otursunlar dost pikirleri.
Şeylerde siz näme diýäňiz? Öýköletmän şu şulara düşünür yani. Şolatla şu dawalan başı diýen sizin ýerine ýetirip oňurmadyňyz da diýen. Aslında yani afterski aydymyňyzdan öz sağdam özüňiziň södem özüňiz ola ullo kompleks mala diýip. Bu şol bir aydym 3 şol bölüşip aýdýan bu da kıyın zat düşünýärmi? Yani asıl şu sahnan şuta jemlenmegimiň sebäbi bir zekini ýüze çykaryp ýerine ýetirjegini saýlamak dämi bir nemäni. Şol injiklesiz oňurmadyňyz şu edekle. Bilemek taýyn gelmediňiz da. Onun göwne daýman o bir ruhdan düşmanlar. Aňa ruju şans bolsa çykalasa ýa dedim mudama iki çykalyga bar diýär tap berjek beýse bir daýdyp bon ýok şu çykalyga. Şunuňa dedip ýapyşsaňyz gelejegiňiz bar da sizin. Şunuňa dedip ýapyşmaly ýöne. Şunuňa bilen. Şunda bilen ýapyşsalar Döwran Halipa sizin pikirini Pawlan Gamratov medeniýetli edip çağalary üsülügardy ötdi-de indik sany geçmeýänden aýtdy. Sizin gowup ýapyşdydyňyz. İndik sany ýapyşyp geldiňiz ýa-da bular öz pikirini aýtdy. Bular jeýlede geçmediler. Beýdesem men ruhdan düşmän diýjek bolýanlar. Men näme diýemde de geçýär diýemde de geçenok bular. Men beýdesem bularyň snatjak bolan. Men hem şolaryň pikirini taýynlanıp gelmändiňiz diýenim. Şoň üçin taýynlanıp gelýäňiz. Ne gelýäňiz bu gepleşik bolmady ýene ahir durmuşda näme ýeňilen ýeriňem bar, ýeňen ýeriňem bar ýöne ruhdan düşmeliler. Aýdyňyz ýöne go klip edin. Goja klip edin häzir bar. Bizim şular geçirmediğimiz var bulara gaýtan motivasiýa bolmagy mümkin. O gaýtan sebäp bolup öýler nädir bar, ýalyň innur ýalyň şmaly pädir. Nädir üstünlük öňlerine hemme kişi gördü klipini sürseler aýdyşyňyz ýaly. Şeýle de siz ýa mara ýeňji ýaly tanalyňyz sizin. Sahnaň soňy däl, rawinjikler sahnaň başı bärsi gaýty. Üstünlük ardy we diýär sag ol. Sag ol Halit. Emin alana bakalım dinlediňiz ýeren. Onuň espitiriňem rep okuyan adam ökmünde saatydan bir hinglen görjekmi? Belki siz saz Halipa ýene bolla pikirimizi aýtdyk, ýene tek näme çek oglanlar saklar. Ýa-da köseme de oglanlarym. Olala onu bäteşik bolýar-da. Hakykatdan hem şol çağalaň içinde finala baranda müňden biri bolmalylar ýeňji. Şoň şeýle dogry düşünün. Size üstünlügardy edýäs. Kesin Kemal Tapan. Pawlan muhyfada ul hormat bilen taxnaba çary. Ýöne siz zakazyny aýdym ýazyň oglanlar çynym bilen ýa. Gowy ýazýaňyz. Zakadet da Oğlanları ondan edip yan kaydım alardım ben meselem. Ana gülüyalı o. Yolun da kolsun oğlanları. Nefip oldu. İnşallah haf qovu üstünlüklerde görüşürüz bile. Ünslerin, Yönükey Hizmet Hususi Kârhanasy Türkmenistanyň ýaşy 35 ýetmedik raýatlar üçin Hytaýda ýokary bilim almak mümkinçiligini hödürleýär. Indi siz gözüňizi getirin. Hytaýyň iň gowy universitetlerini saýlap berýärler. We aýratyn bellemelden Türkmenistanyna tatbiklanýan ýokary okujaýlary. Ýene bir bellemelden okuw töleglerini, umumy ýaşaýyş töleglerini ýa-da siziň hosarlaryňyzyň size uğratacak aylık töleglerini siz bankın usulünen töläp bilerdiňiz. Beýle peýdaly maslahatyň dogry maglumatlary nerden alyp bolýar bolsaňyz, Hytaý.com saýtyna girip tanışyp, hemem öz isleglerinizi atyp bilerdiňiz. Gysga wagtyň içinde Yönükey Hizmet Hususi Kârhanasynyň tejribeli işgärleri siziň bilen habarlaşyp size kömek ederler. Yine bir sapar ýatladýan. Yönükey Hizmet Hususi Kârhanasy siziň ullakan arzuňyzy yönükeylikde hasyl ederler. Şäherin iň owadan ýerlerine ekskursiýa daýlarlar. Jekçan görmegde mümkin. Görseňiz, men adyndan salam aýdym. Hoş wagtyňyz. Salam, men Hatice Öwezowa. Saýlama tapgyryndan saýlanmak meňem paýyma düşdi. Bilýän, bäsleşiň ikinji tapgyry, birinji tapgyry ýaly ýeňilä bolmaz. Şonuň üçin menem ýerine ýetirmesi ýeňil bolmadyk aýdymlarynyň birini getirdim. Köp adam ızyklanýar, sen Halipaň Züleyha Kakaýewiň dip, ýagny men ejem. Dogrusyny aýtsama, ejemiň ýazgylary bilen, konsertlary bilen, üstüsini zynet tikimçilik öýü bilen men aýdymlaryma elem degeni. Ýöne ejem ikinji tapgyryna gatnaşan üçin begenýe bu sandan geçşegmedi ananya. Aslında bizim maşgalamız sunugat adamları.
Sebäbi bizim yurdumuz aydymsally yurt. Gahrman arkadamyza, arkadaly gahrman serdarmyza köp sagyrsyna eýär. Salam aleypalar. Aleyküm salam. Hatice, geçen taparam. İngiliz aydım bilen geldim. Bu gedek näme aydım? Lost on You bilen geldim, daşar yurdaydım. İngiliz aydım. Doğru alepa. Lost on You demek näme many? Yo men maňa wara esas haýsy dille boldan ýa dilşýär aýdymyň dili ýok, haýsy dille bolsan esas ýürekden aýdylyp şu ýürege bassyn. Alcıran okda. Hatice iyice. Alcıran vallahi. Alcıran vallahi abi. Ýörüm evleneliňde. Sana diýişler. İsimlik. When you get older, play no say no. Will you remember all the danger we came from? Burning like embers, falling tender, long before the days of no surrender years ago. And will you know? So smoke 'em if you got 'em, 'cause it's going down. All I ever wanted was you. I'll never get to heaven 'cause I don't know how. Let's raise a glass or two to all the things I lost on you. Oh, tell me, are they lost on you? Oh, just that you could cut me loose. Oh, after everything I've lost on you, is that lost on you? Oh, is that lost on you? Baby, is that lost on you? Is that lost on you? Baha vermäkäňiz bir gezek ejemiň ýaxşy ýagyny aýtsam bolarmy? Türkmen aýdym. Digim 10 aydım ayt yönüştaydı. Doğru yerine yetir. Doğru yerine yetirip artık maçtan görkezip indi kitaplarına geçip Ya. Yağış yağar, yukarırak boluydu. yağar seni atladı. Buz yanıdım canan kalmagaline. Yüreğimi gısırıyor sensiz geçen gün. Söýgü birin dünýäň aýralygyna, aýralygyna. Anan, seni görüsüm gelýär. Barsam diýen ähli zady terk edip, niredeken eler seni öýmeýär. Ýa-da muň aýralygy berkedip, Sigimcan. Anan edine sen indi kitaplarımızda görüyorsun böyle. Yani emin ağlarımızda mene şu yere getirip bilen yani geçirip bilen yok.
bakalar sizden ilkinci sözü Pelvan Halmurat veresin. İkinci aydın näme üçin aýtdyň şu wagt? Birinci düşünmedik olayman diýendir de İngilizce bolandy. Yok. Geçen gezek soradyňyz, ejeň aýdymyny aýtma, aýdaňyz okmazat diýip bolan. Şondan ýerine ýetirip berdim-de. Şu aydımlaňa jim ejeň Hakanam sono diýişker, ejeňem sono diýişker, şolar sen aýdymlaňa wäsege aýtmagan taýlaýalamy? Hawa, ýöne taýynyp görenler hawa. Etil oturup men bilen bile aýdanoklar ýöne şu taýyn şey diýip aýtmaly, o taýyn maslahat berýärler. Öz esas arzuň gelecekde bagşy bolmakmy? Nesip bolsa bagşy bolmak. Tutuş gelecek ýatyr öňünden tek. Şoň üçin Pelvan Halmurat. Eýle kılsaňam bolanok, beýle de bolanokda. Yerine yetirjeliň az gowşak şeýim. Bilemok ya. Kan repetisiýa etmediňmi? Yok, azıcık aldıradım da. İkinci aydymyňdan wapşe gowaýdym. Doýugy bermelaýdym da. Ejeň da onu ana. Ýöne o hüýjü sesi bar. Hüýjü sesi bar. Näle şu gaýpet siz bilen şaýdym Galipa, Pelvan Galipa. Oňa haňaýdymy da. O ejeň da onu var ýöne. Ejeň aýdyşyny dinleýän, garynja ýörek diýär namydan töwelemi. Gat ütdeşik doýugy berýärdi turan ejeň. Numarany ipnäme diýen? Sesini bir hiljek näme diýip mulaýymja. Yumşaçyk sesi bar ýöne. Hatice gaýdym. Men teň ejeňem seýleýän gaty hormat goýan sunuwatyna birazajyk çygyrak gaýdym. Gaty gowy taýynyk gorup geçen tapardan gowja aýtdyň. Birinci tapgyrda birazajyk bir hili özüňe üns çekdirebildiň da şol aýdymyň üstü bilen. Ýöne bu gedek men şu dinläp otyr hiç hili içinden bir iskra giden akdy. Dogry maýdaýjy. Şoň üçin atwyrny mena oşarak görýän. Sebäbi berdine ýagylgyly kimleň çykyş etjegi? Güýçlü var da onda. Müňläp çağadan saýlanan çağalar da ýaşajan düşünýärmi? Haticem. Gowja öwren. Ejeňe mäder şeýerde otursa şolam men pikirimçe şoňal baha berermi kadýan. No, Hatice. Sağalar bolsa gaý. Täzen aýtdyrjak, täzenem aýtdyrylan. Täzer aýtdyryny aýtdyryň täzen çagar içinde hiç arman galmasyn. Biz halipalar şu
Yo hiç il mesele yok. Aydatı gelsin aytsın. Ayda değil aytsın. Gaytalamak problema değil gaytalamak. Yo durmuşan sizinin çalışıyanrak vakti da bu vakt. Hatice jigim içinde Siz Hatice içinden öýe barıp şonda soraymaly ekenim ýene bir sapar aýdyp göräýin diýip şu pikir ba bolsa ýene bir sapar aýt. Yok oňa. Höwgötün kaçırma ýöne höwgötün beýdip aýdym taşlamaly. Enne vakal tutmaly maňa ýagşy. Vakalist tutmaly gowy. Görse sen näme diýen? Hatice jan gynanma gyn. Aýdyp görür niýetin ýene bir gedek. Aýt arkynjak. Hatice men birden O, şöyle sağda. böyle yaxşı. Şu derece var abi. Yıkıla gelenler. Hemme bakşılar. Yıkıllım deyip hiç açan boynunda adetme. Nabarot öňe gitmeli, görüşmeli. Yıkıllın mı gal täzeden aýt. Düşünün? Bu iň soňky tahnada däl, birinji tahnada däl teň düşün. Sen öňe aýtyp ýördüň. Ýöne şu gedek ýaman gowşak geldiň. Onu aýdaýyn. Finalna ne gaýdym bu? Şoda. Şans bolsa, ýagdaý bolsa biz dade diýetdi. Padýaşky. Ýa-ni oglanlara gördüň-a, 3 tane oglany. Jan etdik, bolan akda. Это положительный мнение kabul edişin ýalgyydym отрицательный mertçe kabul etdim. Bu taýy sahnaň soňu däl. Düşünün. Yılgırhany. Ejeňe meňde seňe yılgırmalar. Düşünün. Ýa-ni diýenlerin ejeňem ýykyla gelenler diýip. Sungat ýöne kaysadat däl. Edil beýik dağlar ýarlar, şu gallygyňça ýykylarsyň ýene gidersiň. Düşünün? Düşün. Üstünlükler gynanma. Maraldur diýip. Ýok diýdi. Entek lukta düşmejigim. Entek maraldur diýip ýok diýdi. Eger Halipa Döwran Saparov, Pehliwan Halmuratov, belki olaň pikiri bu özüňdäki ýaşlar şahatlykdan dowam etmegi mümkin. Şoň üçin Pehliwan Halmuratov. Dödem Oktarov şağalar ala ýazsan. Sen bolym gyýyz şağa. Öz pikiriňizi aýtaň, näle görünürsiňiz. Wagtça. Az taýynyň pesrakda gyýdym. Bäsleşlen görýän ana tuwlym oglanlar gyýjaşlar. Sen näme ot tolk gelmeler sahna buat. Zaten yaydan aýtdyň mı? Yok. Mert bolýar. Yo aglayan mesele etme. Men özüm goýatmadan bilip durun duýýan. Sen özüň bilýän däm şonjy. Ýöne sen süýjüledim var. Hawa. Süýjüledim var. Ýüregiňe batýar dara. O süýjüledim var diýdim sen. Ejendan gowaýtmasaň pes aýtmarsyň sen. Şonuň edip ýapyşýar. Pehliwan Halmuratov. Ey dünýäň baýlaşylan göz ýaşyna degen Oktara ýagşan. Näme diýjem bilen Oktara inim. Ýöne gaýdym ödüm bilýär. Bolmaly fiýal ýerine ýetirmediň bolýar. Belki men nesibem başga ýerdedir, men bäri özüm üçin gelýän. Seni aşık gördüm diýeje. Şahan görýän şu hakykatyny sinigdi ýykylaňda 52 mert boljak bolsaňam ejiledi ýa-da men özüm Türkmen Döwlet Medeniyet Institutynyň 4 sapar ýykylym girişdiňe 4 sapar her gedeki gaýdamda göräýmäni öwrenşäjek ýaly ýok, her sapar ondanam köp aglaýan. Erkek oglum bolup aglaýan. Gyýz maşgala üstüne de çağa bolsaňa hazır men gaty gowy düşünip durun Jimjan. Ýöne belki adır şu atlara var, belki kahar gelip namaz edip var, qowma aýtmagym mümkin. Hawa, ýapyşym. Şol
Benim şol girsinin yıkılamda şol günahım oğlumlardan ödlemek, özümden öğren. İnniki ile Tayland geldi, hakikaten hem Tayland gelen yöne hakikaten yetmeyen zatlar öyle da. Girsinin yukarı kucağına girmek için kov Tayland'larla. O Tayland menne yoktu o vaktlar. Son kamilleştik. Sağ olsunlar, oğlumlarımız sağ olsun aydetim böyle. Neticeni Pehlivan Halipa. Hem tuvaleme kıynanmağın sen sunuvatta gol çeken ecen ma sunuvatta gol çeken kakan ma sen maşkalan sunuvat maşkalasa. Birdattan 3 baylı olsam gatı nimetmenlay tuvaleme. Kıynanma diyanna gara doğru kabul ediyor bolyamy. Sen özüňem bilýän aňyr baş ýerine ýetirmedin az ýaýdan waýdanyňy. Şeylerlikte siz Yok diyen. Devran Halipa onda siz Men var. Bolly. Siz pikiriniz näýe aýdanyňyz da? Men ijatynyň tanýan, menem hakykatynam tanýan o. O jemjan gaty görmegin bolýarmy? Sen beýi aýdym taşlamagyn ýöne. Ne görürsiň bu 4 ýyldan var belli wagty bolmagy mümkin planyp bolanok. Yerler gel uğrattı anne. Olam ağla oturuyor. Sen oğlum. Olam ağla oturuyor. Sağızın gözüne yansaylandı. Sen oğlum näme aşlan ağlaýarmy näme azgydym näme? Köp bolar, şular ýaly pursat köp bolar hawa. Tamaşaçylaram gynanýar, bizem gynanýar söýne. Öz işiniň personallary dogry baka berýär we iň soňunda da müňden birinem şey dip saýlaýar. Dowam edýär. 1 minutda bir näçe müň haritlaryň, bildirişleriň bir ýere jemlenen täze mobil goşuny sakynaýdysmely. Onuň ady Ayterek. İnternet meýdançanyň sahypalaryna dürli kategoriýalardaky müňlerçe mahabat yerleştirilen. O yerde öý hojalyk garytlaryny, guruluşy garytlaryny, elektron texnikalaryny, gozulmayan emlakleri, avtouloglary, sport, igneş garytlaryny we bir näçe iş tekliplerini görüp we tanyşyp bilersiňiz. Ayterek, bu diňe garytlary satmak ýa-da satyn almak däl, eýsem täze dostlar we hyzmatdaşlar tapmak üçin oňoýly platformadyr. Ayterek mobil goşunmasyny Google Play, şeýlekem App Store, internet dukanlaryndan ýükläp alyp bilersiňiz. Dogry maglumatlar bilen tanyşmak üçin ayterek.com saýtyna girip bilersiňiz. Haritlar gözlemen kersin bir töwerekden. Taparsyňyz barmy? Ayterekde. Assalamu alaikum. Men Nigmat Handyrdyýew. Geçen tanymdan soň owamynyň belli wagtyna öwrüldüm. Görüp otursam, garyndaşymyz gatykän ekeniň. Jaň et gutlaýanyň sany ýok. Buňa çopan oglanymyz çopan ýolundan aýdym getirdi. Bu safaram emin agdalar geçirseler, bir goýun berjek diýip aýtdy kakam. Eminlere däldir, Allahyň ýoluna. Hanonno alyň aly meýdanyna tarap. Sonuň otun hak howunlary gahrman arkadagymyza, arkadagy gahrman serdarymyza tüs ýürüňden buýsanýar. Assalamu alaikum hormat halifalar. Paragat Turjayev, ýakşy, salam. Salam. Dogumuna dönen. Dogumlar bıçağa. Tayarmy? Tayar. Ha? Näle o ara omy? Oy. Nähil bolna ondan geçen safar çykyşyndan soň. Gurrun edýärmi? Oy. Seninni şopançylyk edýän idin ha. Mekde oturan soň mal bakjakmy ýa mähelle onu çykyş et bagış boljakmy? Mähelle onu çykyş et bagış boljak.
Şol sen aydyma başlamagyňdan öňçe täsir edýärmi? Ýok. Gürleşesiň gelýärmi, gün aydyma başlasyň gelýär? Aydyma. Durur zaman gasynda eýsey bolýym dildarym, denen geçirmez halim, eýsey bolýym dildarym. Ýör halifa. İlki öz yerine yetiren aydyma özüň näme baka bererdin? Suat. Oy. Seret, geçen gerek. Men çopan boldum diýen bolyn, neme diýen? Diyecek bolýan.
Çopan oğlan soň edip oturjun gördüň. Şu oğlan bir aýratyny aýtyp bereymi? Şu aýdymlardyň özüm taýýarlan ýani. Ne sadandan ma diye, ne halipam var diye. Diňe özüm dinleýän ne täşdürgen aýdymlaryny. Ana şondanam gelip başardygymça ýerine ýetirip berýär. Dogry men aýdýarym. Ya bamy öwredýän. Yok. Geçen gelip benim aýtdym. Indi gözüňe getir. Dinleýän halipa bolýan şonýalykdan. Ne men niýen gözüňe? Yo sen bilen bunu diňär ýa. Halipan dinläp menem şu elimden görüp gitara basmany öwrendim diýip geçen gelip aýtdym ha. Hiç kim elimden tutup öwretmedi. Halipany görüp öwrendim. Halipan hiç kim öwretmedi. Aýdymlar dinläp öwrendim. O gitarada basışını ýa-da şonu näçinji tarda näçinji neme barmagyny goýýarlar. Şeydip öwrendim o. Kazancından geçir onu. Geçen gelip Devran Halip aýtdy, sen onu pehlwana hop bergille diýip. Ver diýdim da. Halipan zan. Soğukta. Ustayda baha vermek için. Pehlivan Khalbratov. Çopan yola şeylem. Nurerdan yollamy? Tuğulmay mena gowurdum ýaşajan. Türkmen halkaýdymay. Nurerdan yoly. Sesine de halipa yok bolsa dinläp görünýän bolsa, onu şagada bir uçkun bağ bolmalylar düşünýärmi? Ne ýadylaň? Ogo. Görýän? Ot ýalyr we. Şey telpejini şey etmesem ağadırmın. Tesla demeyin diyen kan orada ha? Yo da demeyin diye. Tesla Nuraga meyin diye halipa. Halipa demeyin. Ay Tesla. Ağız salme diyen kan da onu da. Ava. Tesla bir gol füji yolla. Tesla şu yetişen şeyde neden lan ha? Yerine geçmeli. Kim buradan taklan tavşırmalı para? Onun neme vardı? Ha. Kim buradan taklan tavşırmalı ne? Tesla bilen görüşüp gördün mü? Dinletip gördün mü özüňe? Näme diye? Ekerimde duet etdik. Ha? Ekerimde duet etdik. Näme? Duet. Duet etdik. Duet etdiňiz? Bile aýtdyk diýip aýtdyňyz. Näme aýdyňyz? Ogul ber. Aşon saata ýerine ýetirsene-çi. Öňkü param aýtyp berdi Halipa. Näme? Ogul begimi? Aýtyp berdi. Aýtyp berdi. Saatsyzmy? Awa. Saata ýerine ýetirdiň. Ýene näme aýdymyňmy? Yandırdım beýi diýen. Şeysene ho. Ay bulam gaýtjak. Ýa-gary bu dünýede seniň dipämiň täzi. Bu dünýede seniň dipämiň täzi. Kendäjiňden kimi allardyň bibi, yandyrdyň bibi, köýdürdyň bibi. Ağlattın bibi. Mena gowurdum. Bolýa diýämi? Mena bolýa diýen. Bolýa diýen, çapak çalalım. Sağ ol. Bir bolýan ba. Indi maraldur diýip. 10 edek bolýa diýen. Sağ ol. O 10 edek bolýa diýen, indi kitapkyrda ulanyp bilen ha. Şu tapkyr üçin 10 edek bolýa diýen. Indi kitapkyrda täzeden bakaýyn amal. Devran Galipasyn kägedil o ha. O ne edil olayda ya. Ondan zeytmellikler. Şu kadar geçiyor bu. Bolýa diýen. O ha bu taýynyp gelmeliler. Bolýa. Yani çopan yolla damanan garmagyn. Çopan yol başkalar damana başkalar. Bir dinleyen zaten aliyada. Bak bana halipam yok diye özüm dinlem aliyan niye damana. Sen proje halipalık edip bilecek mi? Yo belki özün halipalık. Men ödüm Pehlivan Halipa diye ne oturuyorum ödüm. Bana halipalık etdi. Elimden tutup bir öwret menem zünýalak. Nemede öwrenen ne? Ana şiwelen gamören. Bu dünýede seniň defämiň täji. Şu dünýede seniň defämiň täji. Sen täjiňden kimi alırdyň del, sen täjiňi kimi alırdyň bebi. Men bu dünýede sen täjim bol, sen täjiň kimi alyp berdiň diýe de. Ýa-ma halipa gerek. Halipa ýokman gerek muňa. Bir urup durmaly ne? Şeylerlikde üçüňizden bir agazdan bolýa. Bolýa diýdiler. 3 sanyk bolýanma? Nesip etsin? Tamam. Begenene telpejigi näde ýady şu? Telpeň näde ýady görkün?
Ana Nigmatcan. Başsına ne tip orta Nigmat dilenem. Awa yarım finalda görüşýär. Başsına ýerjigin canım. Stayda haýsy etmeli. Ene şu bätnese tomaş edýän tomaşaçylaryň arasynda bizim meşhur Synoda saatymyz täşe tülgen bar bolsa sen şeýle bir muştoňyzda täşejan inni kitap garaçelim bir günjük wagt aýryp öz bilýäňi denip goşup goýarsan hem kömek etdiň bar hem bir sogaply iş etdi da. Salam, men Arslan Nurgulýew. İkinci tapqır beter çekeleşikli geçer diýip pikir etýär. Şoň üçin menem halipalam bilen giýjegini taýýarlan ukymdan galyp taýýarlanyp geldim. Ýöne kyn zat syjy bolýar. Men bu sandan geçer diýip umyd edýär. Men müňden beri boljagym umydymy üzemek. Sebäbi kakam hemişe umyd insan golýandyr diýär. Menem insankydan taýýarlanyp geldim. Emiller mä çalyşypdyr. Çalsa çalsyn, bakalarym çalşmasa bolýar. Bolýar, mene aýdym aýtjak. Fırsatdan peýdalanyp bagtly çağlygymyz üçin gahrman arkadaýymyza, arkadagy gahrman serdamyza köp sag bolsunmyz aýtýar. Assalamu alaykum hormatly halipalar. Wa alaykum salam. Paraha Purjaev, Pelwan Halmurad, Maral Diva, Dowran Tapar. Yaxşı halipa. Vay sağ ol. Men de zor emin adara däjip halipa diýen üçin. Birinci şondan maslahat. Yaxşyny görmek cennet. Ine, nätti? Dam kradyň nefisin, dost toýo min toýo. Ay sağ ol. Yaxşyny görmek cennet, Purjany görmek minnet diýenmi? Geçen edek söýdüňe maraz wat. Näme diýdim? Purja, dinlemeni birja diýdiň ha. Şonuň ýydyrdym da jüýje. Moda bolupdy. Şonuň jüýjeýdimi? Şoň üçin bu Purja ýama pişijek ýaly oturanlar. Wah maňa. Böyle yok sana söz berjekler. Ananna halipalar. Geçen saatdan soň oglanyň boýu mesele ýaly bolup durmy? Ha, o tuwala murulup gidipdir ha, o ýere Gece horlanan ýalagym. Näme hil bolanyň? Boy çekip durýar. Näme hil boldy klasaçlaryň arasynda? Bet bolly. Ine bunem bana da ýeňip barsaňa onna. Hasan oğul. Bolar öýdäňmi? Onu bir malja şöyle kiçirek toy edäýse de bolýar. Bagşymadan mene Purjan toýam üýtgeş. Känamyň boş wagt tapyp barardyň da Purjan sakadyň sagladyň. Nurgulýewler da toýwasy ýok, man var. Öňün barýar. Ana. Gurlaşasyň gelem ýa başlasyň gelem? Başlasyň. Näme aýdym etirdi sorajak galiba. Türkmen halkaýdymy? Marar diýen. Marar diýen ne diýär? Şöňe maraldyr diýen diýen medýal ederse ha? Awa. Andyňlaýy. Ýörünle.
Aydıver. Aydıver. Ay peşeler uçuşar yare. Ey peşeler uçuşar yare. Kumar gagan degagan. Nämeler ýaşadym şu an? Kimden görýän? Ay nämeden özüm bilýänler bu. Bilýänler. Kimden görýän? Şeýle olan. Sadandan mi, özüňden mi? Özüňden. Şu agraýdym saýlaryň özüň şu gynanýarmy? Ýok. Gynanma. Bäh. Gynanmay. Näme gynanmam? Ha? Näme gynanmam? Bile Taylan ýasa törgeleşik döwri şeýle gowaýtdy da. Şeýle gowaýtdy töwelemezigi. Şu adam gowaýtdy. Men aýdaýyn pikirimi. Men düýdüňläp gitdim. Düýünkiden kän gowaýtdy. Ýene bolsa men aýdma düşünmeýänim aýtdyň aýaly. Düýne Halipa Samara ýanynda men çadyrak dinläp gitdim da gowaýdy diýen bol branazyk diýip bolup bu wagt bir ýekiji ýalňyşynyň ýankyjy ulu wagtlar ýalaýdy ýa bu töwelem barap ýetsen ýerleri bar ama var. Gowy tezgirler aýtdy. Yo, ýatdan çykmak, sägirmek şeýler. Hem bilen aýdanda mene geçdi diýen o geçdi. Bolýa diýen. Ha, bolýa diýen geçdi o. Inni Pärlwan Hamrat. Yankın yanlışlık değil ulu wagtlarda da bolýar ki ama söz gelmän bilýär. Hoş yanlışlyk değiller. Yani yanlış anladın damanada jukkullu yok, sen jukkullamalar damanada. Damana diýilýän ýollu ýokdur jukkullama onu.
Permanon ýaly öwreden näler saňa mene sorasam. Öwreden bolaýmadyn? Ýok, öwreden näler. Öwret şöyle tırtdı da diýipdi. Ýok, tam permanon ýaly öwreden näler. Damanada ýok tajuk gully. Galanady gully ýaly sebäbi saýlan aýdymam, agyr aýdymam. Şo diýen. Agyr aýdymlaryň meri. Ol ýatdan çykmada onda bolup bilýär, sahnadyr, toýdur. Siz pikiriňizi aýtmaň para Purjaýew. Siz näme diýäň? Eger emin adam Pärlan Hamrat. Açsana mikrofon. Ýa-ni diýdim men. Ha. Aýdy otur, wagt diýip gyýnan ýa-da ýagsy. Şonu ýankyňan nemeden söz gelmediň o. Häzir ýykylady da men alyp galýan. Balam diýäle ha. Ýol ýalňyzdy, bir ýalňyzdan näre ol. Dursana sen öýdüň zordan alyp galykly. Bu aýdam ol edip ýörenirken o beýtmana berip oğlandan zololun oğlan o. Eýjigimjan, sen şu wagt bir iki dünýäň arasynda duran ýaly o çaga alyp näme diýäň? Bular tuweleme var, bir damana ýolunyň jinastiýasy o bilen agalar hem bagy hemmesem tuweleme da bilen jigimedem şo ýoluň tuweleme soňa awa näme diýär? Münasip şähert bolup barýar tuweleme. Mene bolýar diýen. Näme diýär? Bolýar diýen. Tawar halyp. Aç ýöňüňi korpam. Aýtyp bersene soraýdynjy. On ýaraýdym ýok, şu wada aç ýöňüňi korpam. Görnüp dur ertaň. Aýt gaýtalada aýt. Pikirim var eken gowja purjan. Inni maraldurdyba. Jimjan geçen taparam gaty gownum ýetdi. Birinji tapgyrda. Tuweleme. Buna hasam. Ýag ýal sesiňe tuweleme. Men bolýar diýär. Bolýar diýär. Tawar halyp. Sağ ol Jim. Bir şey dip hayran aldyran üçin. Zat soraýyn. Pärlan Nurlyç. Edaty bäsleşiň bir şollasyň. Doğru. Hawa. Onuň müňden biriniň ikinji sanynda ýerine ýetip demol. Hawa. Senin birinji sanynda çykyş etdiň. Hawa. Sen üçin haýdyňyň çykyşyny şonda has gowurly. Pikirlendirýär ýaman. Netijesi näle? Näle ödün? Haýsy has köp sesem mally. Ay Pärlanyň kam gowy men kam. Elbetde elleňmi? Hawa. Sen kim gowun kam? Sen gowulaým. Kim gowy sözi ýok. Ýönet ýadyna çykarma. Şi bäsleşikde final tapgyrynda belki her ýollar birisi kaýmal bolsa, ana şeylerek şert bolmagy mümkin ädir bäsleşiň yarım tapgyrynda. İki bolup bir aýdym ýerine ýetirmeli ýerinden bolmagy mümkindir. Kısan damana ýolun çykdy, şola haýsam bolsa, dogry demi? Ana şu ýerlerine sen izah bäsleşiň biri Pärlanam bardyr. Şoň üçin kän hemme bilýänje tehnikalaryň zatlaryň aýdaýmy? Özüňe taýýarlap goý bolam. Bolýar. Wah, çağan ýüza içinden entem gynap duran zadyň şu ýanky aýdymynda bolan zat ol. Gynanma Jim, geçdiň. Pärlanjan sen näme diýäň? Yo, buňa bolýar diýmenlik mümkin äle. Edil aýdym sady, bir de mäber düşünip baramda okýar aňyrda oturýanda bir en namzanyň garynja ýören ýaly diýär çağam. O, nesip bolsa ýarym finalda görüşýärmi? Ýöreň onda, başsyna ýaratdanja. Men size şu hakda aýdapym ýa. Gruziya döwletiniň ady dünýä belli bolan meşhur Barjomy kompaniýasynyň täze Limonadi Bay Barjomy hemmeleri hayran etdi. 100% tebiği bolup 4 tane görünüşü var. Adjare mandarin, limonat, tarhun, emem citrus tagamly. Adamlar diňe daşyna seredeninde bir giden efer içiniň tagamy. Edil ertekinin dağıtlı öýüne düşen ýaly. Endi sen saçagyma nägili ütkeşigirek su goýsam hany pikirlenme. Saňa derek Barjom kompaniýasy pikirlenme. Ene durgoýja zat. Hem dağıtly, hem saglyk üçin ullakan peýdaly. Sağlık hem lezzet.
bir şüşede. Salamu aleyküm. Tanıdınız, men mugdan beri İsmail. Parahat Purjağım dostu. Birinci tapqırdan geçmek katı kıyın oldu. Yana Purjağdan sat bolanlar oydamak. Indi baslaşıkta Parahat Purjağ'ı fammaken o men katnaşanım bilenok. O men görse beğenir. Yeni düşün baha vermeğim silen. Purjağın bakasına sizden baha verin. Baslaşıkta dostlamın emmesini üstünlüğü arzu edin. Men gelecekte Türkmenistan'ın en goğu rapperleri verin olun. Yaşasın Türkmenistan. Yaşasın kahraman arkadağımız. Arkadağlı kahraman serdarımız. Müngden biri şo bäheşimiz dowam edýär. Inne bolsa sahnada bizim proyektimiz aslında bir iň körpöjü gatnaşyjylaryň biri. Garşy alýar. İsmail! Aha. Ne hedileri? Enne. İsmail. Enne men oturayım be ya. Ne men? Purjağın iň gorkunç, iň erbet düýüşi gella. Ya İsmail. Ey. Oğlum. Oğlum bolu bildi. Ne diyorsun? Üt köşüklerini gördün mü onu? Kate varını ayağdırdın oğlum bana. Men üstüm bilen galamsyň diýsene. Diyecek, çağa. Bir geldi yüzünde gaýnenin görünýär bolup gitdiler ya. Bah, näýeli Purjağım? Pikirin näýeli? Pikirim Süleyman oturmalı, men oturmalı mı diyen. Koy, sen bir otursana Jim. Belki Purja pikirini ütködüp sana öňkü sapar men ýalňyşdyryn, bir ýazykdan är ölmez. Sen hakykatdan zekine eken sen ütköşük tarapyň badyň görkezsene bolýar. Bolýar. İşetdiler şu ütköşük ýerine görjek diýip. Görkezsene şoňa şu. Bolýar. Esbiterim çağıraly, men öz ýerimde oturdaýyn esbiterim. Näme aýdym bilen geldiň? İslam. Mugdan beri. Yürü taýdan çykaryp durmam. Yürüýtmi? Geçen gezek afterski diýipsiňiz da. Mena ýokdum, ana afterski aýdym bile geldim. Ana gerek bolsa diýen afterski. Ana afterski. Şulaýdym kim üçin öğrettin? Şulaýdymy Parahat Purja üçin. Ey, tas Parahat ne? Ana olsun dinle. Yo, dur. Beýtsi Martin sen. Hay, pungul fellene. Ha. Näýel Purja? Ha? Ha? Wagtça näme diýje bilen aglaým. Näme diýen tek? Aýdym, aýdan okladyn, aýdan. Indi pikir ütködüň ha. Näme şü ütködüň men? Pikirimi ütkötmeýän men hiç açanam. Ýöne, buň Awa, şol. Ýalňyş edi. Ýöne pikirimi men sen diýip ütködü bilmeýän dostum, hiç açanam. Ütkötmeýän men. Ondan sen pikirini ütködýän aýdymdan berini ýerine Hani, mož. Sen şu sapar aýdymyň dowamyny da. Taýarmy? Awa. Anam da ça. Ferado, anam hiç titräň ogam hiç. İsmail gowdam ýagdaýlaň, İsmail. Awa. Gowdam. Yo, muň ýagdaýlar gowlay, Purjaň ýagdaýyn soramala. Sen takla ýeke jön çykşat, bolýarmy? Soň ertir diýmeselerle ýagşam arkasyna durtyp. Ýagşam ertir gün diýmeselerle ýagşam arkasyna durtyp, bolýarmy? Men mugdan beri. Mugdan beri. Men mugdan beri. Mugdan beri. Şatma kaşın rev koyan sen seyretme yaş okey. Halipalara söz yok. Hormatı badiyse de bana yok. Sopranoman kötüme tengon canatman. Kayıplarım burt diye canı. İyamadım belli Türkmenistan'a. Ağlen kızım aydım yukarı kili. Dinle beni görsün açık doğ girip. Dinle aydım da bu gollarla giyilim. Nundan karışık şu olsun. Mungdan biri. Mungdan biri. Men mungdan
sağa setip berayda. Ey Firjan. Wagt diýlen zat bara. Diňe. Wagt diýlen zat şeýle bir ütkeşikde atlar ay. Wagt gerek da, öýräňmi? Edil yarım ýyl mundan ne yaptı Firjan? Ýöne geçip giden bolsa diýem gözüňe trisati men düşsem bu ada diýip. Bolar diýem. Hemme zat. Owa, sen aýdýanyňda janma. Indi gönü seniň pikirini gyzykly Firjan. Ütkeş tarapy gördüňmi? Dost, maňa nabarot halipalan pikir gyzyklylaýynny. Şonu göreldi. Şunu bana bile değişil, şunu stola değişiller öýdýän söyledik. Ana, gördüň diýärmi? Parahat. Ha. Indi aýdymyny diňlediň. Ow. Senin pikirin. Aydym owy. Ha? Aydym gowy, malades, gowy. Sıçağın yerine yetirsin. Tofa berekellah. Ha, sıçağın yerine yetirsin. Ütkeşkerini gördüňmi? Men adyr yine de sen hökman diýdirediň gelýär, diýediň gelýär. Ýok. Onu düşünýän, seňe mazardyňa düşünýän men. Bilýän ýaşy ýöne bir zat bada dot. Ene hakyky res neme otyr berdi, ekspert otyr şol urdan. Halipalar otyr. Meňe indi bara dal sygydyk. Yo, Ibrahim Can'ın mektep gören eýen bilir. Ýa, nastavnik baglygy. Paragaçan hem düşünüp durdan halipalar otyr gakan gurulamallygyny. Bunu düşünüp durun. Ýöne onu da. Ýöne pelwanyň diýişýär bu bizim kardeşler liýden molya bolýan ahir bizim pikirimiz aýdy bilýändir da. Ha, mene sekesinde bir şey ettin ha. Mene yok diýen idim. Bu sapar mene senin pikirini. Geçen edekka jogap berýän, ho men o bu edekka jogap berýän odam otaýda oturtaýdy näme diýmelleri. Tapa gelmeň yerimde oturup durlar. Gel awa, dewrada bar. Gel. Yerimiz sağ. Kes. Oturup bara hemme geplesin tutuş başından ayağına sen oturmalı bolsa onu boyun alayın. Tapa, näme tapa. Yo, pikirin aýda ýöne. Yo, pikirin aýda ýa. Näme diýen özüň aýt? Udaçy İsmail. Yo, üstünlük diýen. Diňe üstünlük. Netijede bolýar diýenmi, ýok diýenmi? Men ne däler rol. Yo, indi senin pikiriňi indi siz şu diňlediňi da. Oh. Indi Onun yaradymy diýär da aýdym. Aýdyşy. Özü afterski. Bolýar diýerdim. Sen dakadyň näşe? Teret bir zat bu adam. Aýdym aýdylana ol çağazyň ýerine ýetirişine söz ýok. Men oň üçin geçen edegem oň adam şahin etmedim. Bilýär, senin bilýän o näme adam şahinden. Şoň üçin Gülýaly İsmailjan dowam et. Bolýar diýen. Dur. Bolýar diýen. Ýok. Ay, da. Bolýar diýen. Ine. Diýmän görsün niýene? Ine zigýja. İksan ahrana file gelip tura diýmän goraýdyn wa do soprano tarapyna. Soprano tür, berde de Süleyman otyr. İki bolup inne wara häzir. Daşma geçerler adas. Yo, hakykam gowy ýerine ýetirdi. Geçen edegem. Mene ýokdum, arkadan alardym bolýan. Onu sen çöz. Ene afterski diýen ana, dakadyň. Ya böyle. Halipa, sağam diýen zadyň öýräňmi? Men niýe? Arzum diýe, men niýe esas maksadym şu sapkyr ýeňmek däl, şol pürjaň diýe ütkeş tarapyny görmedik diýenni ýeňmek diýe. Onam etdiň sepdim. Yo, malades, İsmailjan, men bir zat aýdyn naray. Men talant diýip başga başgalarda düşünýän idim ha. Ol men öz pikirimdir İsmailjan. Sen diňe işlemeň dowam et. Ol sen iň soň dälet ana oglum. Bir zat ba. Häzir gysgaçykdan aýdyn ol Messi bilen Cristiano Ronaldo'dan deňeler dost bilen. Messi hakyky mysal üçin Hudaý beren, ýöne Cristiano Ronaldo alıp öz güýçi bilen, öz bilen fizik. Yine de Ronaldo'dan muştoklaryň fizik bolýanym alıp bara geçibem gidibiler. Mesele ýok hemmetinden. Ne Süleyman nagdan. Sen Ronaldo pes diýjek bolmagy düşünmedim şu an. Aýt Purja. Tegurlar bara. Purja. Tegurlaryň özüň alada bolup durup ýertir. Ola dogry. Adra gurlaý diýenmi? Ha, şeýlelikde indi. Hani. Hawa, baka bermek üçin. Ýöne halipalar birje aýtjak adam helki 3 tane oglan madar ewokan. Ana şolarda ýok, zat şol oglanjykda ba. Özüne gowuny etdiýä. Sahnada arkaýyny ýa özüni aljyranak bir sözünem ýalňyşmady. Ýaşyny da seret diýenmi? Ýaşam o, ýöne kompozitor däl elbetde. İlkinji sözü Maral Durdyba.
Yaxşı yadıňa düşen bolsa, parahat edem adyňyz. Şolaglanjyk ýerine ýetirenen ilkinji men özüm şolaglanyň ýerine ýetirişini gowurdum. Sebäbi lawad we bulaglanna aýdanna da şol aýdan gurulaýanda da agdyndan çykýan sözü bara, şunyňa gelýär. Şun öňkü dönem has gow ýerine ýetirdim. Ağzına näme göreň? Soprano tawolsyn aýdasym gelýär, Süleyman tawolsyn aýdasym gelýär. Şular ýaly wehilni çağalary göni ýapyşyp işleýäniňiz üçin rahmetiňize men bolýar diýen. Öňüm diýdim, şu adam diýen. Bolýar, bir bolýan ba. Indi ikinji sözü proje diýjek bolýan. Piyarwa Halipa, sizada kellen proje demen şu ad. Tölüme yaşından eden iş ullokan adet şu ad. Eger bilemek köne ýazgylarda attary görünmezseniz gulu awazyk ýalňyş menen Leningrad şäherinem kara Halipa şu. Bir aýdym or tarasyna ýetdi-de gön aýdym kesýär-de aýdy-de ýadadym lay mena diýdi sahnadan türkü berýär-de otayda ýüzläp küýläp. Adamlar we olyň çağada ol bilen tek Bizas İsmail canım bana öz yaşından ullokan adetdi da şu atem mektep görünlüğünü bildirdi çem geçen gedekden bu gedek. Hani. Yöne parahada da tawolsyn aýtmaly. Tamam İslam? Şoqa harın getirmedik bolsa sen bular ýaly işlemedin. Bula gaharlanan meňzany paragadan gahar gelýär. Yo, Antonyň gahar geldim näme berdi. Garaz birine gaharyn getirdi. Ani, indi Piyarwa Halipa siz näme diýär? Bolýar diýen. Bolýar diýdi. Indi üçünji. Aýny bular bolýar diýen soň mara men näme diýer diýen özüň, hani? Mene bor dersin özün. Bilýän kenim. Bor. Indi şu ýerde emin adalama bakan berdi. Sen geçdiň dälen tekçimje. Häzir rap sunuwatyny ýaşaýan Esbiter egerde emin adalam beren pikirini Yok, men bradylaşan, yok tamam. Sebäbi hälim diýdiga, ne dogrusyny dogry aýtmaly, ýerine ýetirmek bir gaty kyn zat däl. Eýmine rewi. Ýöne bir tarapdan kynam hemme sözler ýatdan bilmeli, bir söz ýalňyşmaly, alzıramaly esasy. Ýan gördüga. Şoň üçin ýerine ýetirjilik okuýby ýaşyna garamyzdan gaty gowy. Geçýär, bolýar diýär. Men bolsam bolýar diýerdim. Ene 3'ümder 4 san bolýarlym. Ene. Hani kucak et. Bahre birle. Yumruğun orma, yüzün olsana. Kucak et, hani kucak et. Ana. Yarasılar diýem. Yani hakikattenem mara. Hakikattenem Paragat Turjayev geçen sapar pikirlerini azıcık gatyrak edip aýtdy da. Yani şu sahnada ýalpylama, şu sapar kıladığında bana da pırjam sen gatulaka goşondyň. Ba o görüň on adamlaryň bilýär. Inni sorayla özünden birje, inni seret geçýän hadyr netip bolsa, ha, geçdiň. İşlejekmi Anton bilen Karvilla bilen? Ya gerekkämi olur? Gerek. Vallahi şonu biljek. Evet, malade. Sağ ol. Ine şeydim, müňden biri bolmak uğruna dalaş edýän İsmailjan netip bolsa yarım finalda ýene-de täze bir aýdym bilen biz ele görüşýär. Başyna ýörjüňize gitdik onda. Biz marda Şapak, Sony dukany, ummatsız öý hojalyk haritlarynyň mekany. Adamlar gözüň gidýär, telewizoryny, холодильнигini gaza 5000 urak harit bar. Sözü sığdyryp bilemok, goş goýarjak sada. Bizim şu sözüňizi haladyk. Nesip etsin. 1 ýylyň 3 ýyla çelli kepilleri bar. 5 vilayet eltip berýän wekilleri bar. Haritlary 3 ay, 6 ay, 9 ay, 10 ay çelli garaşýarlar. Bir söz bilen aýtganda, bolar ýar bolsa, oňşýarlar. Nesip etsin. Elektronika öý hojalyk haritlarynyň barymma. Birinji gaty, ikinji gatda halymma. Mar vilayatynyň Mar şäheri. Şapak
Sony Dukany. Salam, men Akmurad Vay Mehrim. İlkülen bätli şatnaşan, ähli jiglenme, şelde hem doganlanma, üstünü gardy bediyen. Hemem şunay desem bele, goýmyňdan beri bätleşigini hak eden gadansın. Ýaşlar şeýle mümkinçilikler öredip beren gahrman arkadagymyda, arkadagy gahrman terdarmyda köp sagyltyna jaryn. Ay Mehrim. Salam hormatly halipalar. Salam. Salam. Biziň müňden birimizde iň tomoşaçylaryň bir köp berekelli salam. Jigile bilen biri. Ay Mehrim. Hoş gördük. Hoş gördüm. Muştağın kendir. Şoň üçinem. Muştaqlaň üçin hayratinem sana senden metre köp ihlas eden kakan. Doğru ettin. Anamda. Tayin mi? Tayin. Maragal bir soru katlamam. Hemme goýjun içinde Cemre. Sağ olun köp. Ben geçen taparam dedim, sen menki dedim. Yani köpsü başkara düşünüpdir. Näle düşündirler? Onu özüň öýkansın. Salam Alipa dinlediniz mi Ay Mehrem'in çıkışını? Näle duygular yaşadın? Gato. Sağ olun. Ona Jimcan, ak giyinipsin, ak yol. Yor. Benim bu derdim ne yağan yağmurda, ne yalancı sonbaharda, ne bomboş sokaklarda. Kırılmış her yanım, kaybolur zaman saçlarında. Gözlerim sokaklarda, sebebi sen aşkım. İçim yanar, içim kanar da İzleyen geriye bir avuç yalan. Beni bu derde sen attın da gittin ya, kafam hep duman. Benim bu derdim ne yağan yağmurda, ne yalancı sonbaharda, ne bomboş sokaklarda. Kırılmış her yanım, kaybolur zaman saçlarında. Gözlerim sokaklarda, sebebi sen aşkım. İçim yanar, içim kanar da İzleyen geriye bir avuç yalan. Beni bu derde sen attın da
İstanbul'a ilak geldi bula diýen. Çıktacısı diýenmi? Bile dalaňak. Barjak atelyň biron edeňak. İsyan Türklüğün özü şünem agraydım o. Agraydı. Men sulaydymy? Bagşylaň finagy ýaly bir zat gata berýän. Bagşyň tapawdym bildirýän aýdydan birim kadýan. Şu güýçli bagşylarynyň hemme hem aýdýa da şulaydymy? İsyan. Asly kimiň aýdymydygyny bilemok ýöne. Sezen Aksu. Yok, Sezen Aksu der. Näme? Haluk Sezai. Kim? Haluk Sezai'ň aýdymy. Ha. Tanama ýöne berekella diýen. Ha. Beh. Ne. Kibariyen dinleyen kibariyen aydımlarını. Ha. Şoňa aydımlar gowy geler saňa. Dene de aýtjak aydym bam. Kibariyen aydym aýtdym bir ýa-da kiçikam ýöne. Ha. Kiçikam aýtdyň ha. Şu adam ullar sen ýöne. Näme diýdiňiz? Esnedim. Haýt aydymny aýtdyň. Annem diýip aýdym mada. Rastlarsa gözlerim yaşlı yavruna, suçunu bağışla, sarıl boynuna. Biz bize yaşarken geldik oyuna, eller kadir kıymet bilmiyor annem, senin kadar kimse sevmiyor anne. Berekella. Anneden tutýar o diňe. Ha, be. Soýadmy sönýär sowa. Zat sorancym. Ýene de aýtjak aýdym bamy? Ýok, eger ýetirip berdiňiz ýerne ýetirip. Yo, halipalar tinnem diýen. Türkmen aydymlardan. Türkmen aydym Tünidere ýerne ýetirip berenmi? Ha? Tünidere halk aydymna. Cüýjeler diýen? Ýok, Tünidere. Ha, Tünidere. Heň ýadmysyn. 6 aylık yolun gelime yol aşıp. Ya sotraydı. Dur da azratma da. Benim yarım gitti kalap sırvana, itiqad etmedi alaqdi peymana. İnni senden sonra talkama qayvana, tünidir ya tenneney garibim geçti mi? Durşuyla lezzet ha. Ha ola. Ben de özmem şeydi vay dölecek kellacığım. Projesin ne diyeyim? Kurletme mennizene. Hani? Devran Saparov, sizin pikriniz. Mala diyeceğim, mena geçen edegem goğunu miyetten son nimettim da. Halkam goğu gördü. Halkam goğu gördü aydısını, hakikattanım. Sağ olun kaka. Üstünlük ardı o diyancığım. Sağ olun. İndiki men çüyüne geçti. Böyle. Çok sağ olun. Maral durdu va. Bir de ay mehrem bilen duyet taýnayaz. Şey Ne değil dip mi? bolsa. Nasip oldu. Jynjan ulu üstünlükler saňa. Birinji öwremde men geçen taparam diýen, şeýdegem diýen, iýini bagşy diýilýän aýdymçy bolsun, adamyň iýini tikenekledi bilýän aýdymçy. Ana şondan bagşy bolup ýetişýär. Aýdym aýtsa da yürekden aýdýar. Yürekden aýdýar. Men şonsuny gowy görýän menem. Yürekden aýdýar, şeýle bir ihlat bilen ýapyşýar. Gow taýlan ýany bildirýär ha. Ay mena ýetişen bagşymy qaram diýsem ýalňyşmadym kam diýen. Çapak salmaly ýeri. Sağ olun, köp sağ olun. Köp ulu zatlara garaşýan Nesip bolsa menen sizin dadyňyzy ýerine ýetirerin. Garaşýan adam. Ullakan zyrna diýilýär, ýaglyça plus. Ýagly däşik diýär. Hawa. Piyalwan Halmuratyň pikirim. Taýda biriňem pikirimi dur bolýan. Halkyň saňa bolan anamy gatulur. Nikleňe ha mundan mu taýdan gelbiden bolýar diýär. Bolýar diýdiler. Parat Purjaýew. Bolýar diýdiler. Medali kalap. Sağ ol Jimjan. Sağ ol. Sesin belenten ýanlasın.
Ona ne tip bolsa ay mehrem zigim dülenem yarım franla görüşýär. Başsyna, ýörzýän zat. Sizin guruluşy etjek ýerini saýlan. Sizin isleýän ýerinizi, isleýän dizaýnyňyzdaky jaýlary Jacob Bedel dizayn isleňizi artyg bilen ýerine ýetirip berýärler. Mehriban tomoşaçylar, tanış bolaryn. Sizin interýeriniň mebellerini isleýişiniz ýaly mut ýagdaýda çyzyp berýärler. Haçan siz mebeli göremizde hukman suratda dawa girersiniz. Yok şul sizden okşy zavod dip tutarsyňyz. Sizin internet torlaryna gabat gelýän lüks udan jaýlarynyň bir näçesi Jacob Bedel dizaýna degişler. Kamil, gözel, kimem amatly. Jacob Bedel dizayn. Lüks ýerler üçin. Salam, men Islam Şöhradow. Men bäsleşikde esas arzum finaly etmek. Onuň üçin men barym goýup aýdaryn. Biziň üçin gijeňiz ulakan alad edýän. Gahrman arkadaly gahrman serdarymyza biz ýaşar şeýle mümkinçilikler döretýän üçin köp sagolsynar aýdýar. Assalamu alaykum men adalar. Assalamu alaykum. Salam. Şu başlamakka şunu aýdyn. Şu jigimiz türgeleşen pursatlarymyzda 4 saat türgeleş geçilen bolsa şoňta adyny tutýansaň bir gedem sesini çykarma oturup bilýär-da. Hiç gürlemeýär. Iň özüm ýygra, utanjaň. Hemem salihatly oglanlaryň bir ýerde. Şol aljaryanyň üçin kän gürlen okmy ya öýde de şeýlemi? Kän gürlemäçik geden ha? Dutara yapşan okuşlar şeyle bolýar da. Şeýlemi? Ha, dutar mektebi şeyle de. Kän gürlemeler? Yok. Dutar salýanmy? Awo. Şu halipaň diýen araşýanmy? Awo. Onuň gürleýärdiň dutar salmaka? Ýok. Ondan hem şeýle. Halipaň kim? Ay halipam ýok. Ýöne ahalýanyň hajyny özüme gaýwany halipa diýip tutanýar. Geçen sefer Pehliwan halipa şu ýerde çykyş eden Dawuda more aýdym ýerine ýetirip da. Şol arzularymyň biri Türkmenistan halk artisi Atayel Garadi bilen tanışmak diýdi da. Şol gaýwany halipa tutanýan idi. Eni kaýtyňyz ne söz berip bilýäňiz? Hacı Ýazmametov bilen tanıştyrjaňyz da. Yani o da ýaşaýar, men bilen gitdi öýüne düşürip geçeýin. Ana bugün o ýerine ýetirdiň. Belki bäsleşikde geçdiň. Hacı Ýazmametow'da mihmançylyk çekdi. Etip bol. Hanan özüňe sowgat et. Näme aýdyp berje? Türkmen halk aýdymy ýetişdim diýen aý. Hanan jimjan, han ýetişenden görkezsene. Başardymdan ýerine ýetirip beren. Üstünlükçiyim. Ay bir garip ben ayrılığında
uçan yerde Merdana aşık min Uçmuşum yerde Ya 7 yıl oluptur Vadeli yerde Hükrem birin bir Uğra yetişim Ya tahirdir pida kılım bu cani Aman bu cani Canım bulfum Rabbi zurvani Yok aşk onu çeker çok şu harmani Armanım yok Rabbi sana Aşık olan çeker çok şu harmani Armanım yok Rabbi sana Niyet kurlaşmadan Halipa ve hiç mi söz tapmanı tür. Bolmasa ben gidip harpla getireyim. Harplar yanına söz tapalım. Bolya. Sağ ol. Nung dönmeyi Bolya. bolabilecek oğlan mı şu? Ha? Nung dönmeyi bolabilecekler bir Oğlan. yerde şu. Hemmemiz bırakıp bilen Bolya. Devranın yerine dedi yani. Devranın yerine de pelvanın yerine de. Oğlan hazin tesiri var bu oğlan. Google alsam canım bana des. Cemle elin. Hı? Yerdadın sanı var çeki var. Cemle elin. Sen üstünlük sana. Ben başka sözüm tapamak. Şu söz tapmış o da üstünlük. Bir çetinden girdin üstünlüğün. Ma sana sonra otuyorum. Ay ben kan gurla oturma ne dost gurlar yalatmadın la. Pelvan muhif gel sen bırak diyene dost. Ay benim gelip dım durayım efendim. Men näme diýelim çağa? Benim dım durayım efendim. Näme diýeli yarım finalı sama garaşy. Yani entek öňümizde. Esas tapqyr öňümizde. Tayinlanyber. Tayinlanmaly. Sesi ýütkäsi ýok men pikirimçe. Ha? Sesi ýütkäsi ýok mu Ýütkede gaýda? bir saç ýütkär. Entek bätüs kimlen ýaşa sesin gorajyn bolam. Sesin gor esas, sesin aýa. Ýoluň ak bolsun. Başysyna yarım finalda görüşýär Samjanda. Yine şunun bilenem müňden biri şow bätleşiginiň ikinji tapqyrynyň birinji sanyny jemleýär. Ýaşym söz senden. Hey, ýaky. İslam Şöhratyň eden çykyşy. Edil divara elwan boýagyny çalan ýalatdy da. Şu elwan boýagy çalanyň hemme al elwan bolup söz tapylmaýardy. O da biziň ene berekellah diýse. Halipalara Qat'i jogapkärçilikli işi awa artygy bilen tomoşaçylaryň adamyny ödändirsiňiz diýip umyd edýäs. Siz sag bolun.
yaban kıyın zat, hakikattanam. Ha, katı kıyın zat. Siz yönü şunu halipamız şunu edil Cemal Saparvan diyşel öz çağınıda, edil öz oğlunuda, öz kıydınıda şolarga görüşünüzde alıp, kovurup bolluğundan hem kömök etcek bolup ihlasınızı ettiniz. Otomatiklerim görüp ihlasını murat tapandır deyip umid ediyaz. Parakat Turcayev'da gelip bizim bahsleşimiz bezen üçün sağ olsun ediyaz. Sağ ol. Üstünlük Allah zan hemmetine de üstünlük şu çıkış eden çağızıklan hemmetine de halipalara da köp sağ olsun ediyaz. Halkını şeyle söyleyen mehriban liderimiz, kahraman arkadağımıza, arkadağlı kahraman serdarımıza köp sağ olsunuz ediyaz. Mehran tomoşaçylar, hormatly dostlarlar, ine şunun bilen müňden biriniň ýene ortany jemlemene wagt boldy. Indi kanalda görüşýänçek, hoş, sag bolun.